Salam eli hormatly adamlar, garaşdyk bagy betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 4-nji mejlisi geçirildi. Onu 4-nji dekabrda geçirilen Milli Geňeşiň Mejlisiniň 16-njy maslahatyna kabul edilen kanunlar makullanyldy. Bu kadalaşdyrjy hukuk resminamalar hormatly prezidentimiziň durmuş siýasatynyň iler tutulýan ugurlaryny hemem döwletimiziň kanunçylyk hukuk benýadyny döwrewaplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanyldy. Mejlisin dowamında Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň orunmasarynyň hemde komitetleriniň ýol çykyşlaryny dinlendi. Çykyşlarda kanunlaryň her biri boýunça netije gelindi. İlki bilen mejlisin kabul eden durmuş hyzmatlary hakynda Türkmenistanyň kanuny ara alynıp maslahatlaşyldy. Çykyş edilen belleýişi ýaly adamlaryň aýratyn toparyny durmuş hyzmatlaryny bermäň hukuk, guramaçylyk we ykdysady etaatlaryny ketgitleýän bu retmenama hormatly prezidentimiziň ýygydarly alyp barýan durmuş ugurly siýasatyny amala aşyrmaň çäklerini garalýar. Bu siýasy uguryň baş maksady döwlet adam üçindir diýen şygarda beýan edildi. Soňra ýokunç tählikelerden öňüni almak we olara garşy görüşmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna garaldy. Bu kanun ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny mundan meýlekde kämilleşdirmäge, ýokunç tählikelerlere degişli meseleler çözmäge gönükdirilendir. Bellenişi ýaly bu kanun ýokunç tählikelerden öňüni almak we olara garşy görüşmek hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş etaatlaryny ketgitläp, milletimiziň saglygyny goramaga gönükdirilen giň meşhurly özgertmeleri amala aşyrmak üçin zerur bolan oňun şertlary üpçün etmäge ýardam berer. Soňra Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agdalary aw awlamaň, hemde aw baýlyklaryny goramaň, dikeltmeň we durnukly ulanmaň hukuk, ykdysady we guramaçylyk etaatlaryny ketgitleýän aw awlamak we aw baýlyklaryny goramak hakynda Türkmenistanyň kanunyny ara alyp maslahatlaşdylar. Bu retmenamanyň ýurdumyzyň alyp barýan ekologiýa siýasatyna kybap gelýänligi hemde tebegi baýlyklary oýlanşykly ulanmaga, haýwanat dünýäsini gorap taklamaga gönükdirilendigini ykdaldy. Şoň bilen birlikde Halk Maslahatynyň agdalary hereket edýän kanunçylygy kämilleşdirmäge degişli bir näçe kadalaşdyrjy hukuk retmenamalaryny garadylar. Olon hatarında Türkmenistanyň Raýat iş ýörediş kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakynda Türkmenistanyň administrativ hukuk bodulmalary hakynda kodeksine üýtgetmeler we goşmaşy giýermek hakynda Gadyet hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakynda Türkmenistanyň howa kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakynda ýerni ýetiriş öňümçiligi we Gadyet ýerni ýetirjiläriniň hukuk ýagdaýy hakynda Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler giýermek hakynda Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler giýermek hakynda, salgytlar hakynda, Türkmenistanyň bitew kanuny üýtgetmeler giýermek hakynda, ýaşaýyş aýlarynyň we gozgolmaýan emläge degişli başga obýektleň paýly guruluşy hakynda, Türkmenistanyň kanuny üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakynda, maglumat we onu goramak hakynda, Türkmenistanyň kanuny üýtgetme we goşmaşylar giýermek hakynda, Türkmenistanyň kanunlary bar. Olar boýunça degişli kararlar kabul edildi. Şoň bilen baglykda milli kadalaşdyrjy hukuk benýadynyň kämilleşdirilmeginiň ýurdumyzyň siýasy, ykdysady we durmuş medeni taýdan ösmegine, oň adam mümkinçilikleriniň netijeli durmuşa geçirilmegine gönükdirilendigini ykdaldy. Mejlisiň dowamyny başga da möhüm meseleler garaldy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 4-nji mejlisine çykarylan kanunlar bir agzdan makullanyp, degişli kararlar bilen berkidildi. Şogun ýurdumyzyň Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Türkmen halkynyň milli muzeýine halkyň arkydagynyň betaraplyk siýasaty we Türkmeniň nusxawy milli mirasy atly dawaraly maslahat geçirildi. Onu Türkmen zinanlarynyň zehininden kemal bolan haly sunugaty we halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden milli mirasynyň häzirki nesiller üçin ähmiýeti bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Maslahaty gatnaşyjylar ilki bilen muzeýiň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Onu Türkmen halkynyň dünýä nusxalyk milli gymmatlyklary, haly we haly önümleri, dürli görnüşdäki sowgatlyklar, şeýle-de haly dokumagyň usullaryna bagyşlanan bir näçe serişdeler görkezildi. Munyň özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany wakalaryň ýatda galjy pursatlary beslenýändiginiň nowatdaky beýany urildi. Seriň çäklerine haly önümleri we halk amaly haşam sunugatynyň eserleri yerleşdirilipdir. Odanlyk bilen hayran galyrýan, nepis, dürli görnüşli halylar we haly önümleri arasy ýüňden 50 dokulan, şeýle hem ýüpek halylar, odan
agyşly tahyýalar we ilişleri matlagata gatnaşyjylarda ýatdan çykmajak täsir galyrdy. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler arkada prezidentimizden halkara betaraplyk güni hemde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk hakyna kararnamasynyň kabul edilmeginiň 26 ýyllyk münasibetli paýtagtymyzdan kabul ediş merkezine sözüne de aýratyn üns çekdiler. Şonu Mehriban arkadagymyz türkmen harlary barada giňişlendirip geçdi. Mehriban arkadagymyz nepis harlar barada aýdyp, ene mamalarymyzdan bu harlarymyzy sünnärep dokanlyklaryny bellädi. Ol ören iňçe sunugat bolup, halçylyk däpleri asyrlaryň dowamyna döwürleri hem nesilleri baglanşdyryp, gelin gaýdlarymyzdan ihlasy netijesinde biziň ullarymyza gelip ýetipdir we bu sunugat häzirki döwürde döwrewap derejede kämilleşdirilýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Bu ören çalşarymly köp zähmeti hemde çeperçilik okuýuwy talap edýän senediň sirlary müň ýyllyklyň dowamyna nesilden nesile geçirilip, biziň ullarymyzda çeýle saklanyp galypdyr. Türkmen gelin gaýdlary dünýäde meşhurlyk gazanan hallary ören sünnäler, ihlas bilen dokapdyrlar. Soňky derejesine göterilen halçylyk hünäri iňçe dörejiliň, zekiniň erginsiz zähmetiň netijesidir. Taryhy asyrlyň jümmüşine uzap gidýän nepes türkmen hallary iňçeligi, renkleriniň sazdaşygy öz bolşy gaýratynlygy bilen tapawutlandyr. Ma'lum bolşýary arkada prezidentimiz Canly Ruwayat arşyň nepeslik atly çoň roman mazmuny eýe bolan ajaýyp kitaplaryna nepesligi, iňçeligi, ýüpük ýaly ýumşaklygy, dürli öwüşgündi, gözüňi gamaşdyrgan owadanlygy bilen göreni haýrana goýgan harlarymyz barada giňişlen görüň berge. Kitaplarda bellenilýär, öz bolşy türkmen hallaryna halkymyzyň äkli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary, sunugatyna asyrly däp desurlaryna bolan egsilmez söýgüsi jemlenendir. Döwlet nişanlarymyzda türkmen haly göýleriniň ýerleşdirilmegi, ata-babalarymyzyň wesiýetlerini we paýlagyny nişanlar, halkymyzyň rowaçlyklary betlenen şu günne buýsonjynyň rowşan geljegine anamynyň alamatdyr. Milli liderimiz ene mamalarymyzyň eline daragyny alyp, ya bismillah diýip haly okap başlanlaryna ilki bilen topragy bitirgenliklerini, soňra bolsa elime geçilgenligini, onuň bolsa asman bilen zemin aralygyny, tutuş adamzatyň dünýäsini, parahatçylygy öz içine alýanyny belledi. Maslahatda çykyş edenler bular barada durup geçip, arkada prezidentimizden nepis sunugatyň iňçe tilsimlerine düşünýänini aýratyn nagtatlar. Şunun aňyrsynda da ulumany bar. Ol ähli asyrly tutumlaryň binýadynyň toprakdan başlanýanyny aňlady. Men her bir adamda onuň milletiniň tapawudy ýok. Hökman bir zada ırm etmeliyle düşünjänlerle onuň göwnüni ana mardygyny ananýan diýip gahrman arkadagymyz bellige. Şeýle hem hormatly prezidentimiz ene mamalarymyzdan, gelin gaýdlaryymyzdan hala salýan nowatda gnaşyny aşajak diýip atlandyrýanlyklaryny, onuň aňyrsynda bolsa ýagşy niýetiň, anam umydyň bardygyny, munyň maşgalada oglanjygyň geljeki gerçek ýigdiň dünýä hiýinmeginiň arzuwdyny belledi. Maslahatda dinlenen çykyşlarda gahrman arkadagymyzdan aýdan sözleriniň ören täsirli bolanlygy ýygyderli bellenip geçildi. Bu ýerde guralan dabaraň aýdym sada çykyşlar bilen otgoşmagy, ýurdumyzda halk senetkerçiligine, halçylyk sunugatyna bagyşlanyp geçirilýän çäreleň medeni köpçüliklerini we döreçilik ugurlary bilen otgoşdyrylýan anyň nowatdaky beýany uruldy. Ol asyrly ýörelgi, halkymyzyň döreden asyrly däplerine goýulýan hormat sarpanyň belentdigini has aýdynlygy bilen äşgär etdi. Maslahatda türkmen halkynyň dünýä nusgarak milli sunugatynyň halkyň döreçilik dünýäsini baýlaşdyryp, binagärliň, heýkeltaraşlyň, hünärmendliň, zergärliň, küýzegärliň, demirçi ustalyň, dokmaçylyň, aýratynam halçylyň, hünär däpleriniň ara baglanşygy esasyna ösdürilýänligi bellendi. Bu urda türkmen halçylyk däplerine möhüm ornuň değişikligini bellemeli. Maslahatda gatnaşyjylar özler hakynaky ägirt ulaladasy üçin gahrman arkadagymyza tüýsürekden çykýan hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzyň matmuladyna Milli Saly drama teatryna onlaýn arkaly türkmen astra bilelikdäki konserde geçirildi. Ol täzeliň öňýanyna kabulnörde bu konserde söýjüler üçin öz bolşly sowgat boldy.
Türkmenistan'ın Daşary işleri ministrligi tarapyndan Medeniyet ministrligi we Awstriya Türkmen jemgyýeti bilen birlikde gurulan online konsertiniň halkara betaraplyk gününiň ýyzy süre geçirilýändigen bellerliklidir. Munyň özi garaşda Türkmenistanyň betaraplyk derejesinden gelip çykýan wezipeleri durmuşa geçirmek wagtda oň ähmiýetiniň ulydygyny anlady. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly dünýäniň ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklary puwtalandyrmak, netijeli halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek, Türkmenistanyň betaraplyk ýörelgelerine esaslanýan daşary siýasatynyň uğurlardır. Konsert oňa tomoşa edenlerde uly gyzyklanma döretdi. Oňa 2021-nji ýylyň Türkmenistan Parahatçylyk Oňaşmaň watany diýen şygary bilen baglykda meýilleşdirilen meden şäheriniň maksatnamasynyň bir bölegi hökmüne garalýa. Ýurdumyzyň parahatçylyk söýjülik siýasatynyň ähmiýetini giňden wagt etmek wagtda alınıp barýan işler garaşsyz hemişelik betarap döwletimiziň dost doganlyk, insanperwerlik, hoşniýetlik ýörelgeleriniň dünýäde giňden dawaralýanlygynyň aýdyň suwtnamasyna öwrülýär. Häzirki konsertde ýanglanan aýdym saatlarym muň aýdyň nişany bolup dinleýijilere ýakymly täsir etdi. Bilelikdäki online konsertiň dowamyna hormatly prezidentimiz tarapyndan eýdigderle amal aşyrylýan we dünýä beleleşiginiň iqrarnamasyna hemem gollawyna münasip bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatynyň insanperwer ugurunyň ähmiýeti belenildi. Ýewropa beleleşiginiň ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk etmek, Türkmen Awstriya gatnaşyklaryny hasam puwtalandyrmak şu siýasatyň möhüm uguru bolup durýar. Wenada iki ýurdun hyzmatdaşlygyny ösdürmäge, halklarymyzyň arasyna özara anaşmak, ýagdaýyny we dostlugy puwtalandyrmaga ýardam edýän jemgyýetçilik guramasynyň döredilmeginiň özüm garaşdy Türkmenistanyň tutuş dünýäniň ösüşindäki ornunyň ikrar edilýändiginiň suwtnamasydyr. Awstriya Türkmen jemgyýetiniň başlygy hanym Nida Berger ýygnananlary mübareklep, gutluk sözü bilen ýüzlendi. Hemem bu gurama tarapyndan medeniýet ulgamyna maglumatlary alşmakda we hyzmatdaşlyk wagtda durmuşa geçirilen bilelikdäki taslamalyň ähmiýetini nykdy. Şeýle-de ol online arkaly hormatly prezidentimiziň ýaşasyn parahat durmuş atly goşgusyny rus diline okap berdi. Да здравствует мирная жизнь. Слово моё из древности. Слово моё не ново. Умолкните, кромы орудий. Во имя всего священного, во имя всего мирского. Остановитесь, люди. Yergelenine aýsak 2009-njy ýylyň maýynda döwlet başlarymyzyň gollaw bermegine hemem howanlarlygyna dünýäde deňi taýy bolmadyk. Öz bolsa dörejilik topary Galkynyş Türkmen Awstriya Simfonika Orkestri döredildi. Orkestr sunugatyň beýik güýjüniň bardygyny aýdyňlyk bilen görkezdi. Sunugat özüniň insanperwerlik ýörelgeleri bilen adamlary birleşdirýär. Bilelikdäki online konsertiň maksatnamasyny düzen çykyşlarda ýanglanan aýdym saatlar ruhulentlik hemem uly joşgy bilen garşylandy we ol ajaýyp Türkmen Awstriya dostluk bayramçylygyna öwrüldi. Atu watanymyzda ygtybarly azyk bolçulugyny döretmek, hemem berkarar döwletimiziň milli ykdysadyýatynyň esasy podoklarynyň biri bolan owa hojulyk ulgamyny täze belenliklere götürmek, hormatly prezidentimiziň halkymyzy öz topragymyzda önürleýän ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy azyk önümleri bilen ýylyň tutuş dowamyna ýygdarly öpçün etmek häzirki wagtda esasy wezipeleň biri bolup durýar. Bu gurda Balkan welaýatyny hereket edýän döwrewap ýyladyşhanalarda alınıp barýan maksady okunly işler bellenmäge münasipdir. Hormat prezidentimiziň ýurdun owa hyjylygynyň ekrançylyk pudugyny her bir welaýatyň toprak howa şertlerine laýyk düýpli ilmi esas salyp barmak, köpýlatly nokatlaryň golaýlaryny döwrüp ýylaçykanlar gurup, olaryň netijeli peýdalanyk bardak sargytlary Balkan welaýatynyň telekeçileriniň şu günlerki alyp barýan işlerini özüniň münasip çözgüdini tapýar. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň agdalary bolan Balkanly telekeçiler ýylaçykanlaryna bereketli saçaklarymyzyň ködürli nygmatlary saýlaýan, gök we miwe önümleriniň durly görnüşlerini ösürüp ýeşdirmen köttesinden ýelýärler. Hormat prezidentimiziň ýygyderli hemat golawlarynyň ruhlanýan telekeçiler Türkmenistan Parahatçylyk Oňaşmaň watan ýylyna öz döwrüp ýylaçykanlarynyň gög önümleriniň ýokary hilli we bol hasyl ýygnap, ony terligi bilen Gunwatar tertiň etrap şäherleriniň hemde watanymyzyň paýtagty Aşgabat şäheriniň sarpejlerini uradýarlar. Kämil derejede guralan bu ýylaçykanlarda şu ýylyň başyndan bäri sarpejlere terligi bilen ýetirilýän önümleriň möçberim gün saýyn artýar. Täze bayramçylygynyň öňýany welaýatyň sowda bazarlaryna, dukanlaryna, ýylaçykanlaryň elýeter önümleriniň ýylaty bolluk bilen ködürlenmegi göwnler galkynyrýar. Bol hasyl almak başarýan Balkanly telekeçiler halal zähme çekmäge ekli mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamyza alkyş edýärler.
Hormatly prezidentimizin yurdumuzun edermen dayxanlarının zähmet çekmegi barada dörediyen geň mümkinçiliklerinden ruhlanyp işleyen ussat ekrançylar bereketli toprakdan gögönümüň bol hasylyny yetişdirmekde ýokary netijeler gazanýarlar. Täzeli bayramçylarynyň davralýan ýollaryny, toý saçaklarynyň bedeg bolan gögönümleri soğuducu ammarlarda saklap, ony terligine ilatymyza ýetirmek işleri Mary vilayet Miwe Owu Hujuluk Senaty birleşiginiň işgärleriniň esasy wezipleri bolup durýar. Mary vilayetiniň öz işine ussat ekrançylary tamamlanıp barýan Türkmenistan parahatçynyň we Ynajmaň watan ýylyna güneşe baý toprakdan gögönüm dürli görnüşleriniň bol hasylyny kemale getirdiler. Zähmetýär daýhanyň ýetişdiren geçki gögönümleriniň hasyllaryny kabul etmek we olary ýörüte awtologlar arkaly sowatjy amarlara daşamak, terligine saklamak işlerini Mary vilayet Miwe Owu Hujuluk Senaty birleşiginiň işgärleri häzir günne aýratyn üns berýärler. Şu mewsümde daýhan birleşikleriniň daýhan hojalyklarynyň käreniçilik we ýereýleriniň baglaşylan şertname esasyna ýetişdiren gögönümleriniň müňlerçe tonalary Miwe Owu Hujuluk Senaty birleşiginiň 3000 tonalyk sowatjy amaryna kabul edilýär. Hormatly prezidentimiň tagallasy bilen gurulyp ulanylmagy berilen täze tehnologiýaly bu sowatjy amarda häzirki wagtda kelem, ýeralma, soğun, käşir, şugunur, kädiýal önümler terligine saklanýar. Sowatjy amarlaryň bölümleri awtomatik usulla dolandyrylyp, olaň sowukluk we çygylyk derejesi kada laýyk öpçün edilýär. Bu ýerde almanyň hem ýüzlerçe tonulary terligine saklanýar. Gögönümleň bereket bolçulugy olary ýetişdirmekde ihlasly zähmet çeken baba daýhanyň ýurdumyzda adyk we gögönümleriniň bolçulugyny öpçün etmäge goşýan münasip goşuntylardyr. Häzir günde bu sowatjy amarda baba daýhanyň ýetişdiren kelem, käşir, şugunur ýaly gögekinleriniň geçki hasyllaryny kabul etmek işleri gurumçylykly anyp barlyap. Bazar bolçulugyny emele getirmekde uly ähmiýetli bolan bu sowatjy ambarda saklanýan ter gögönümler budjet edaralaryna uğradylýar. Şunyň bilen bir wagtda içerki bazarlarymyzyň üstü bilen ilatymyza ýetirilýär. Güneşe baý sahawatly topragymyzdan öňürilýän bu önümler halkymyzyň bayramçylyk toý saçaklarynyň rızkyl bereketi bolup, batyýar raýatlarymyzyň göwünlerini galkyndyryar. Vilayatyň ussat ekrançylary bazar bolçulugyny öpçün etmekde, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda amala aşyrýan döwlet ähmiýetli işler üçin mehriban arkadamyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Paýtatymyzda ýylyň parlak ýyldyzy 2021 dörejülük bäsleşiginiň jemleýiji tapgyra geçirilip, ol bayramçylyk çäreleriniň täzil maksatnamasynyň aýdyň wakalarynyň birine urildi. Bir neçe tapgyrda geçirilen dörejülük çäresiniň jemleýiji tapgyryna ýaş aýdymçylaryň 10-sy çykdy. Olary detlapky tapgyryň dowamyny teletomoşaçylar hemem radio dinleýijiler has köp ses berdiler. Türkmen owazy teleradio ýylymynyň studiýasynda geçirilen jemleýiji konserde tomoş etmek üçin belli artistler, kompozitorlar, şahyrlar, medeniýet işgärleri we sunuň 30 saatlary köp sanly ýaşlar ýygnanylar. Matmul adynaky ýaşlar ugramysynyň merkezi geňeşi Medeniýet ministrligi hemem Türkmen telewizyon, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tarapyndan bilelikde gurulan bu bäsleşiň maksady ýaşlaryň arasyna dörejülük işçiligini we başlanyjy höwüslendirmek, täze zekinleri ýüze çykarmak we gollamak bolup durýar. Hormatly prezidentimiz ruh bilen ýaş netli watanymyzyň bagtyar geljek hasaplaýar we şu maksada ugrukdurýar. Şu ýoly bäsleşiň ýeňçileriniň hataryny tanymal aýdymçylar, bagşylar we aýdymsa toparlary hemem dürli ýokary okuw mekdepleň çeper höwüsçüleri owa zekinleri bar. Bayramçylyk lewasyna beslenen sahnada oturdulan täzil arçasynyň ýanyna çykyş etmek bilen ýaş aýdymçylar tolgunmak, hoşallyk ýaly duýgulary başdan geçirdiler. Olary geljekde dörejülük ýoluny uly orna ýelep biljek pursadyň ähli jogapkärçiligini duýup, özlerini gollan tomoşaçylaryň umyt arzuwlaryny ödemek üçin okyp başarnyklaryny açyp görkezdiler. Bäsleşiň şertlerine laýyklykda bäsleşler 2 aýdymy olaň birini saatsyz ýerine ýetirdiler. Munyň özi emin agdalaryna aýdymçylaryň sesine dolu baha bermäge mümkinçilik döretdi. Şeýle synak ýaş aýdymçylaryň artistlik ussatlygyny, tomoşaçylaryň göwnünden turmak başarynyny ýüze çykarmaga kömek etdi. Şunda aýdym saz muşdoklarynyň el çarpyşmalary sazyň ornuny tutdy. Dürli janrlardan aýdymlar häzirki zaman estrada we halk söýgü we watançylyk bayramçylyk aýdymlary
ýanglandy. Aýdym saz bätleşigi bir neçe saat dowam edip, ol ýa-da beýleki aýdymçynyň çykyşyndan soň belli artistler öz pikirlerini beýan etdiler. Kimim ýaş kärdeşlerine halipalyk maslahatlaryny berdiler. Davrany alyp barjylar bätleşiň jemlerini yglan etdiler. Bätleşikde baş baýrakdan başga da 1-nji, 2-nji we 3-nji orunlar üçin baýraklar göz öňünde tutuldy. Olary değişlilikde Rüsüm Halif, Bahar Anaýewa, Himem Bayramxan Saparow münasip bolular. Ýaş aýdymçy Begenç Çarif dörüjlük bätleşiginiň ýeňjesi diýilip yglan edildi. Himem ýylyň parlak ýyldyzy adyna münasip boldy. Ýeňije ýylyň parlak ýyldyzy göçme kubogy gowşurly. Türkmen aýdym sasynyň sahna ustatlary ýaş artiste dörüjlük ösüşni, täze gözlegleri we üstünlikleri arzu etdiler. Çykyş edenler bugün hormatly prezidentimiziň üns bermegi netijesinde dörüjlük kuwatyndan netijeli peýdalanmak, özleriniň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ýaş türkmenstanlarda ähli şertleň hem mümkinçilikleň bardygyny aýratyn bellediler. Gowulary galkynyň bätleşiň ýeňçileri millilizmimiziň atalyk aladasyna jogap hökmünde türkmen medeniýetiniň ösüşine münasip goşuntylaryny goşjukdyklaryny inandyrdylar. Biziň sunugodumyza gollaw berýän, sunugodumyza halipa bolup duran gahrman arkadamyz bar. Şu gün meniň sunugodumda da, ykbalymda da, durmuşymda da hiç ýatdan çykmajak bir bagtly günden biri ýylyň parlak ýyldyzy diýen adama nasip bolmak meniň bagtyma düşdi. Şu pursatdan peýdalanyp baş halipamyz, gahrman arkadamyza uzak ömür, jan saglyk, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürümden arzu edýän. Gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, belent başy aman bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Ýurdumyzda dörli ugurlara degişli çäreler ýokary hukumatlyga beslenýär. Hormatly prezidentimiziň el-ýurt bäkbetli özgörtmeleri maslahatlaryň özünü düzýär. Obu hojalyk toplumyna geçirilen maslahaty işçi käýfiýet mahsus boldy. Ýurdumyzdaky ösüşler hormatly prezidentimiziň el-ýurt bäkbetli işleri baradaky gurrunlar maslahatyň içinden erşargaç bolup geçdi. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň matmuladyna ýaşlar guramasynyň merkeze geňişiniň guramagyna gahrman arkadamyzyň ýaşasyn parahat durmuş atly ajaýyp şygaryna buýsunç hökmünde pederleriň parahatçylyk pendi, nesilleriň durmuş ýörelgesi atly maslahat duşu geçirildi. Bilim Ministerligi Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymay Milli Jemgyýeti, Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministerligi bilen Ýagşylyk Haýfadyny Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň bilelikde guramagyny Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny üstünlikle amala aşyrmak, şeýle-de zähmet söýer, ilmli, bilimli, watansöýji, insanperwer ýurdun hemme taraply ösüşine goşunt goşýan kemil nesilleri terbiýelep ýetişdirmek maksady bilen sanly ulgama Türkmen ýaşlary golunna eýýamyň beýik işler atly okuw geçirildi. Gahrman arkadamyzyň parasatly ýol başlygyna Türkmenistan parahatçylyk onaşmagyň watany ýylyna bagtyar halkymyzyň toýlary ulaşýar. Ýakynlaşyp gelen täzil bayram münasibetli ýurdumyzda medeni köpçüliklen çäreler giňgerimde dowam edýär. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň, Türkmenistanyň Telewiziýa radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyanyň Ahal welaýatynyň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri
ýurtlaryny guramaklarını, ýurdumyzyň medeniýet we sunugat dörejilik işgärleriň gatnaşmaklaryny, Aşgabat tejen ýokary teýlikli awtomobil ýolu boýunça arka dagly watana hoş gelipsiň täzil atly bayramçylyk gezilenji guruldy. Täzil bayramy münasibetli gurulan bayramçylyk gezilenjine gatnaşyjylar bu ajaýyp ýoluň aýratynlyklaryny, ýol ugruna bina edilen döwrüwap desgalary, hyzmat ediş merkezlerini sinlediler. Türkmen tebigatynyň täsirlikleri, gyş faslynyň özü bolşy gözellikleri gezilenje gatnaşyjylar ilham ruh holatly geçildi. Bayramçylyk gezilenjine gatnaşyjylar ýurdumyzy, milli medeniýetimizi we sunugatymyzy ösdürmek, berkarar döwletimiziň şan şöhratyny dünýä doldurmak urnaky taýsy tagylalar üçin gahrman arkadamyzy tüýsürek alqışlarını beýan etdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 18-nji dekabrda saat 20-den 19-njy dekabrda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistan howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balykan welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna ordan teli sekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 2-7 gradus gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup azkim ýağşar. Gün ortagyna ordan teli sekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-8 gradus gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Mara welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup azkim ýağşar. Demir gün ordan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 4-9 gradus gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Leva welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup ýağşar. Demir gün ordan teli sekundda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-8 gradus gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Daş welaýatyny ötkäpdiren bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Buna tardan teli sekundda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çene maýl, gündüzüne 4-9 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulutly howa bolup ýerden azkim ýağşar. Gün ortagyna ordan teli sekundda 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 6-8 gradus gündüzüne 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 19-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlary, gyş pasyna howanyň derejesiniň peselýänligine nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozun bölejikleriniň kadadan 6 öterim artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biljek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ilişler, bulary berk berje etseňiz ýylyň eslenip pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ebetlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.